Şol günler yine bir ulu mähelle ýygnandy. Olaryň iýmäge hiç saatlary bolman soň İsa şähertlerini ýanyna çagyryp olara: "Bu mähelle haýpym gelýär. Bular 3 gün bäri meniň ýanymda. Iýmäge hem hiç saatlary ýok. Bulary öýlerine aç göýbersem, ýolda ysgyndan gaçarlar. Olaryň käbiri uzak ýerden gelipdir" diýdi. Şähertler ondan: "Bu çöllükde olary doýurar ýaly çöregi nirden tapyp bolarka?" diýip soradylar. İsa: "Näçe çöregiňiz bar?" diýip olaryň özlerinden sorady. Olar: "7 sany" diýip jogap berdiler. Onsoň İsa mähelle ýerde oturmagy buyurdy. 7 çörek alyp şükür edeninden soň bölüşdirdi-de paýlamak üçin şähertlerine berdi. Olar hem bulary mähelle paýladylar. Olaryň biraz balyklary hem bardy. İsa şükür edeninden soň olary hem paýlamagy buyurdy. Hemmeler iýip doýdular. Artyp galan bölekleri ýygnap 7 sevedi doldurdular. Ýenler 4000 golaý adamdy. Onsoň İsa olary ugratdy. Özü bolsa desine şähertleri bilen gaýga münüp Dalmanuta sebitlerine gitdi.